Alo. Alo, güzel. Gomu ýagdaýla. Gowy sen nähile? Menem gowy näme etken? Otur sen näme etken? Menim oğul aýdypdyma Türkmenistana kargo uğratjak diýip. Hawa. Şon jemlä Kargo otur. Hawa kargo diýdim. Kapyny açma. Kim aýp ol? Kapyny açayım. Haýyş dedi. Kargo mu dediniz? Hawa. Kargomuz nerede? Şöyle golumuz çeksin. Arkayın olun. Kargomuz 15 gün doğamında var. Yemeğe salam dostlar, online gepleşimizde hoş geldiniz. Köpten beri, yani geçen yıldan beri online gepleşimizde Qyys Zenan mihmanımız yoktu ve şeylik gülen bu bölümümüzde Firuza mihman olya. Firuza salam. Salam. Gomy adaylar, işler uğruna mı? İşler bet. Uğruna Hudaýa şükür. Spasiba. Özün gowy mu? Sizinki gowy mu? Bizem gowy, Hudaýa şükür. Özüm gowy. İlki bilen gepleşimize hoş geldin. Hoş bulduk. Gepleşi birazcık öňre etmeldik welin käýür sebeplere göre gepleşi azajyk ýyda düşürdük. Ine bugün nesip etdi, bugün nesip bolsa sen bilen online gepleşim. Belki bolmaly şeyledir de. Awa, nesibedir. Ona taýym bolsa Firuza başlaýar. Başlaly. İlki bilen özüň autobiografiýaňy aýdyp berseň, özüň barada aýdyp berseň. Elbetde özüm barada aýdyp berjek, ýöne ýaşym barada aýtjak. Bolýar. Türkmenistanyň ýaşaýjysy, Türkmenistanda doğulan Levap vilayatyny 1900 izin aýtjak doğulan 8 noýabrda Skorpion. Levap vilayatyna doğuldum. Mektebi Levap vilayatyna guturdum. Onuň bärik Türkmen Halk Hojalyk institutyna, narxozda, Skopkada. Okuwa girdim. Okuw tamamlandan soň bir näçe işler bilen meşgullandym. Sowda, näme diýler, salonçylyk, magazinler, şodatlar bilen. W общем, dek oturamokdum, diňe işleýärdim. Kariyera, iş, dikinçilik, garasam zatlar bilen meşgullanıp gördüm. 2010 ýyly aýdymçylyga başladym dänim, şol kärde saklandym. Bu kär meni has özüne çekdi, has da meni w общем şeyle. Symgata çekdi. Elbette. Firuza şu ýerde men bir zat belläp geçeýin, ne? Meniň pikirimçe, elbette bu diňe meniň pikirim, sen dinleýijileriň, biziň agzalarymyzyň %90% seniň lewapdanlygyny bilen okdy. Näme üçin? Men köpden beri Aşgabatda ýaşaýan, şoň üçin belki. Belki. Näçinji ýyldan beri Aşgabatda sen? Näme? Näçinji ýyldan beri Aşgabatda? 98 ya da 99 ýalňyşmasam. Şoň üçin şeýle diýip pikir edýändirler, dogry. Aslyn lewaply düşündüm, dowam edýär ondan. Näçe ýaşyňda aýdym saz bilen gyzyklanyp başladyň, aýdym saz bilen meşgullanyp başladyň? 2010 ýylda. Şondan öň hiç aýdym saz bilen meşgullanmadyň, dogrymy? Indiski dans oýnaýardym, öýdü. Öyle özüm üçin. Indiski kino, indiski dans men asıl höwesem şu hindi kinolary, hindi tanslaryny söýýärdim.
hindi söýgüsini söýýädim. Şu yerde bir belle geçeyin de köpsi häzirki döwrüň köp adamlary indiski kino diýsen birazjyk ýalňyş göz bilen seredýär. Şu yerde mertliğin bir tarapy şonu boynuňa alyp arkaňy şekilde aýdyp bilýän gerek ella. Dowam et. Men boynum almana kiçilik bilen ok hiç sad alıberýän emmi zaten. Tak что всё нормально. Başta, iň başynda aýdyma başlan döwrüňde maşgalaň ýakynlaryň garşy çykan boldymy? Elbette boldy. Elbette boldy. Ýene birazjyk şu jogaby giňişleýin aýtsaň. Ay kakam garşy boldy. Maşgalamyzda aýdymçylyk ýokdy, gerek gel. Her kim şol aýdymçylyk kärini ters kabul edýärler. Başgaça göz bilen seredýärler. Sebäbi gep dil her hilekde. Onuň tanalýan adamyň hemişe de dille bolýar, hemişe de gözde bolýar. Onuň her kim saňa her hilek garaýar. Gowy tarapdan garaýan ama erwet tarapdan hem garaýan wa. Ýigrenjileň hem bolýar, gowurýanlyň hem bolýar. Şoň üçin hem onuň köp ýaşulrak adamlar halamaýar. Elbette halamadylar. Şu wagt bolsa näme orsçalap diýende gardiýatsy. Восхищаются. Buýsanýarlar türkmen dilinde aýlanýar. Ana, da sağ ol. Kömek edeniňe. Ýalňyşmajak bolýan, şoň üçin orsça gürleýän. Başta başlanan wagtym şo kakamdan azajyk garşy tarap bolýar diýip 2010-njy ýyl bilen bugünkü günümizde deňänimizde 10 ýyl mundan ozal sen diýen gepinde birazjyk bolsa da jany bar. Sebäbi 10 ýyl mundan ozal azajyk gyýda aýdymçylarymyz azdy. Şo sebäpden hem bolup biler. Dowam etdik. Professional aýdymçy karýeraňa başynda kim sponsorluk etdi, kim kömek etdi, ýagny gollady? Sponsorluk eden ýok, sebäbi men ýaňy belek etişimi ýalyk. 2010-njy ýyla çenli özüm işleýärdim, özüm sowda edýärdim. Daşary ýurtlarda ýeke jödüm gidýärdim, Hytaý döwletine, Moskwa diýdi. Şolar ýaly ýurtlara gidip alçaktym da. Araz men hemme zatlary başarýadym, edýärdim. Öýdäkler ýok, sen başaraň ok diýende men dakazat etjek bolup şolara görkezjek bolup men şunu başarýan, maňa kyn däl, men şuna mederin, ona mederin, ýerem deperin gerek bolsa başga da adam ederin, gerek bolsa agyrda adam götererin. Şoň garaz diýmek oglan ýaljaktym men. Şoň üçin men özüm gazanç edýärdim, gazanjymam, bar eden gazanjymam. Aýdym sada siňdirdim, dogry aýsam. Ilki başda men maňa uruk duran, gollu beren, onuň maslahat beren, ýa-ni diýişiňiz ýaly sponsorluk dälänim, uruk duran adam Nikolay Yakimov bolan. Ondan soň esbiter aýdymlaryma ýardam eden, kömek eden, owadan aýdymlar döredip beren, men stilim tapmana kömek eden esbiter. Onuň gidýär. Şu soragy berjekdim de özüm aýdym iň popularny bolan aýdymdan başda men pikirimçe esbiteriň bir eli bar, esbiteriň bir golla koýuran ýerleri bar, sebäbi prodüserçylygyny etdi, ýalňyşmasam şo taýda aýdymlaryň bir pikirlerini berdi sana. Şey diýem, sen belli bir stiliň döredi we bugünkü stiliň başynda esbiter bar diýip bilersiz, dogry? Hawa. Firuza yankı diýişiň ýaly sen son aýdymlarynda esbiteriň eli bar. Ýöne näme üçin? Son aýdymlaryň diýip ýalňyşdym. Esbiteriň eli iň başdaky popular aýdymlarynda bar, prodüserçylygy. Ýöne soňky çykarýan popular aýdymyň bolsun, ýa tutmadyk aýdymyň bolsa da näme üçin esbiter ýok proýektlaryň içinde? Yok, esbiter olmaňa başta urukturmany ýardam eden adam. Onuň ol öz işlerini, o wagtlar ol diňe rep bilen meşgullanýardy, hemde adamlara, biz ýaly aýdymçylara, halaýan aýdymçylaryna urukturup kömek edýärdi, işleşýärdi. Onuň ol öz işleri bilen ýetişmän ugrady. Menem inni saklanyp bilemok, menem dowam etmeli. Ona men esbitere bagly bolup galsam, men köp zatdan galmaly bolardym. Şoň üçin her kim uje etapdan etaplara geçilýär. Durmuş şeýle. Birinji etap, ikinji etap, üçüncü gidilýär. Onuň men has şu wagt maňa, men stilime ýakyn, ýüregime ýakyn Mikey bilen işleşen, şoň aýdymlary, şoň döredip beren aýdymlary maňa has gowy sebäbi ol maňa oň özü ýakymly. Oň özü näme diýsem kam.
dinleýär, düşünýär, maslahat berýär, kömek edýär. Her bir sözüňde ol diňe aýdym ýazanokda hem sesimize çenli ýazýar. Onuň käwat nastroýanyň ýok bolsa, kömek edýär, gürleşýär. Kak psikolog ýalyk zat edýär. Dinläp başarýan adamda. Diýmek şo zatlar bilen biz inni kitaplarymyz diýsen Mickey, onuň Şuwat Bam bilen emişleşen, Soha diýip Söhbet Rozif, oňlar bilen emişleşen. Onuň Erji Music, onuň Ataş Jumayev, Yakup Yoldaşew giden gowy aranjировщиклар bilen men işleşdim. İşleşýän hem şu günlere çenli. Olaň hemmesem talantly oglanlar. Diýmek talant oglanlar köpelli. Elbetde. Onuň esbitirem öz toýlary bilen, öz aýdymlary bilen, öz alanja öz oglanlary ba, olar bilen işleşýär. Olam her kim täze zat galdyrasy gelýär. Onuň galdyran soň her kim uje öz uğruny, öz ýoluny öz tapmaly. Şolar ýalak diýsen hem bolýar. Esbitir bilen şu adam işleşýär. Men häzir esbitire bir aýdym haýyş etsem, ol maňa ýok diýmeýär. Ol maňa edip berýär. Arada da maňa söz beripdi bir gowja aýdym işlemek, bir proýektiň üstüne işlemeklik. Ya Süleyman, sözlerin olsun Firuzan bir gowja proýekt garaşýas. İnşallah. Tak, sorak şeyler sorada Firuza. Sen adyny ýazdyranda, adyny aýtdyranda Firuza aýdylşy da, sen ýöne ýa harpyny goşýan. Firuza. Muň sebäbi näme? Pasport boýunça Firuza men. Türkmen pasport boýunça Firuza. Men şu ýerde bu soragy berenmek sebäbi şu, köp agdalarymda da gyzykly bolar. Sebäbi aslında Firuza diýip ýazylýar. Men bilişime göre. Yani sen de Firuza bolan için sen şey edip devam ediyorsun. Düşündüm, devam ettik. Eğer toy beyleki çareleri alsak, ondan sonra yani çıkış ediyen çarelerini ayırsak, platformalardan, ondan sonra diyeli YouTube, Apple Music, ondan sonra Spotify ve şuna benzer dünya platformaları, bir giden dünya platformaları var. Nerede aydı monetizir edip bolya, nerede kazancı edip bolya. Şolardan aydı neçe kazanyan? Absolutna kazanamak olardan. Men olar ýaly ýerlere goýamagym. Kim goýýar zat edýän men biljek gel. Bar bir goýýan zat diýerler, ýöne men o taýda kazanjam edip bolýandyram, öýdemokdym. Biz onuň kazanjymyz diňe Allaha şükür, Hudaýa şükür, türkmen toýlaryna şükür, toýlar bolup dursun Allahajan. Şolardan kazanjymyz. Düşündüm. Bir wagtlar men kiçikkäm aýdaýyn, öz adym aýdaýyn. Bir şeyle kuruklarda gıylar bilen görüşýärdik. Aýny özüne göwün etýän gıylar bilen 10 ýyl mundan odalky gürüňler aýdýan men. Şo wagty şeyle gürüňler bolýardy da men gıylarda men ýandaky dost bolam sorýardy da hani sen Jayting täze aýdym dinlediň, plan aýdym dinlediňmi? Şo wagt şular ýalyk jogap bolýardy da men diýeň. Biz türkmençe aýdym dinlämzok. Ve bugün Hudaýa şükür. Ve bugün Hudaýa şükür şolar ýalyatlar men her gedek az eşitýän şolar ýaly biz türkmençe aýdym dinlämzok, ýa biz türkmençe zat edemzok, ýa biz türkmenlik göremzok. Inni bugünde eýýam türkmen blogerlarymyz hem ösdi türkmen aýdymçylarymyz ratingi gowy derejäge geldi. Bir tarapdan beýenýän şolar ýalyatlar dörap başlady ýanky diýişme platformalarda diňe daşary ýurt aýdymlar däldi. Türkmen aýdymlarymyzdan paýlaşylýar. Men mysal üçin giremde bir Spotify'da opşy bir lentany goýberdim. Diýeli dinläp oturýarkam türkmen aýdymlarym arasynda aýdyp dursa, men üçin bir buýsanç begenýän. Elbetde, elbetde. Odan aýdymlarymyz kän Hudaýa şükür. Awtorski döredilen odan aýdymlar begenýän. Awtorski entek soňrak geler o soraga dowam etdik. Firuza. Bir azajyk şeýle bir sorag ýöne köpsün gyzyklandyrýar, bermesem bolmaýar. Sen ýüzüňde estetika barmy? Näme barmy? Estetika yani plastik kirurgiya, plastik operatsiya. Yüzümde? Awa. Yok. Yüzünde plastika yok yani estetika yok, doğru mu? Yok, plastika on ýaldat yok yüzümde. Ýöne maňa da kän sorag berýärler, burnuň ettirdiňmi, yüzüň uçtaýyn ettirdiňmi? Yok, yok. Düşündüm. Yüzümde de yok. Yekece operatsiya bar, olam şo oglum bolanda. Yo, operatsiya men ol medisina operatsiýalary soramadym, plastik kirurgiýa. Net, plastiçki net. Boldy, düşündüm. Şo oglum barada birazjyk girip geçeli. Bu wagt eýam ulakanja bolupdyr töölemi.
Kutlayan bize de nasip etsin inşallah. Sağ olun. No, ene olmak, ece olmak näl duygu? Men şu gün içeni işledim. Şu gün içeni hemme zat ettim. Elimde issan zadım bar. Yönü her gün yerden turamda men özüm bagtsız duyadım. Nüjel diýdim Allah, belki diýdim Allah bir zadyň berse bir zat beren ok diýdim. Onuň şeýle wagt boldy, oguljugum boldy. Garnymda kabilem okdum. Bolansaň, o yerden turýan, yeňilik bilen turýan. Da takoy stepeni ütköşük duýgy, käwat oturup aglaýanam. Şu öňünden aglaýan, birden şu ýykylaýsa, bir ýerine erwet agyrdaýsa, sebäbi ol köp çağan başynda barda. Yok man bizem elimizde uyadık, ayağımızda uyadık. Şonu öňünden şu gözüme getirip aglaýan. Действительно, ecelik duýgusy men kän bilirdem okdaşyma, görkezem okkan, çağam söýüşüm, söýýänimi kän bir olar ýalagam ýigrendiresim gelen ok özüm ýöne. Çirişçör söýýän. Çirişçör. Onu aýdyp bolmaýar. O et oje ecelik duyguýuny hiç ile aýdyp bolmaýar. Onun üçin janyňam bermäne taýyn, hem zadyňa bermäne taýyn. Diňe göz ýaş bilen aýdyp bolar. Nejeme düşünýän diýseňem bolar. O özüň ene olman, özüň ata olman, ene atany düşünmek kyn diýil ýa, o dogry şo. Dowam etdik Firuze. Yanlışmasam seni gepleşige çağırmak üçin mejitimi Instagram akkauntundan bir iki kere yazdılar. Firuze gepleşimize mihman olarsyň zat diýip. Soňa goýdum hemişe. Ýöne bu gerek biz mejitimidan yazman indi müzikaňyz bilen çykdyk o. Indi müzika nädip sen zat etdi? Uğraladı diýerler. Kak uговорил орусчайlarımızda. Näme üçin indi? Просто ребята хорошие. Men biz goýdam onu. Нет, onun değil. Yok, olar ýaly değil. Prosta men işim kän bolansoň, kän ýetişmämsoň, onuňam kän bir göze düşüp ýöremene halam ok. Özüm käwat kelläme ursa, videojik alan goýan onuň gepleşiklere zatlara ymtylyp duramak da dogry maýdyn. Belki gowdur, belki gow dälir onuň. Şon näme, ýanky indi müzik diýeňizde şu taýda bir iş işänimiz bar. Gowy onuň ol düşünürdi şeýle köp adamlar gyzyklanýar, soraýar, şoň üçin ignorirowat etmedi ýa-da. Diýmek soraglar beresleri gelýär. Dinle soraglaryna jogap berdi. Ona men primoy efirim kän halam oksa bolgusy zatlar bolýar, men şo zatlary kän çydamak. Oglum turdy. Sesini eşitdik. Bağışlarsanız oğlum turdy. Kesersin de berin. Oğlum ağlap başlan yerini goýýar, hökman şo ses gelsin. Öyle. Firuze, häzirki wagtda senin üçin iň popularny aýdymçy kim? Türkmen industriýasynda. Oho. Men bir diýip biljek gel. Kän popular. Men bir diýip biljek gel. Men o soragy bermän. Ola men ýöne o soragy bermesem, hökman şunu sorak geçerim, onu yazardım men sana. Şu ýyl boýunça iň aktivny, iň popularny bolan 5 tane aýdymçyny bize ýazyp goýýar diýip sebäbi gepleşik çykandan soň näçe gün montaj edilip ondan çykýança biz şu ýakynda Mejitimiňde galasowanýalary başladyk. Ýani blogerlanky başlady. Indi aýdymçylanky gelýär, kliplanky gelýär. Bir giden galasowanýa bolýar we bu ýyl nesip bolsa, elimizden gelse başlarsak, birinji ýylyň aýdymçysyna bir Oscar hökmünde bir statuýa berjek bolýas Mejitimi adyndan soň ýylyň diýeli iň gowy duetine şolar ýaly galasowanýalarymyz bolýar. Hemmesine de bir sowgatçymyz, bir ýatlamamyz hökmünde berjek bolýar we şu ýerde ýene bir zat belläp geçeýin Firuze. Biz geçen yıl ettik, bu yılam edildiği pikirleniyat nesip bolsa. Täze ýyla aýdymçylara haýyş edýäs, kimin wagty bolsa, kim ýetişse, kim ýadyndan çykarmasa, täze ýyl üçin Mejitimi agdalaryny gutlap, bir pozdравление uğradýarlar da, ýani gutlama uğradýarlar. Biz şonu jemleýär we şonu jemlänizde iň başyny geçen yıl Amale bilen söhbet alyp bardy. Bu ýylam eger saňa hödürlesek şonu alyp barmagy we ýanyňa da bir oglan aýdymçymyz tapsak,
köp wagtyňyzy alanok, ýagny alyp barjy hökmünde. Razy bolarsyňmy, islersiňmi? Gyzyklymy saňa? Men wagtym bolsa edeýin. Awa, da. Pikirçe wagt tapylar. Onaň men alawçy bolasym bilenok. Siz diýen wagtyňyz men başarmasam, zat etmesem onaň gowy däl. Onaň adamlar halamaýa da way, özüne nämedir näýdi, odur öýdi, şo sözler men halamok. Önce boyun almanyň gowy. Bu ýyl nesip bolsa gowy eders diýip umydym bar, nesip bolsa bolar diýip umydym bar. Seňem wagtyň tapylar diýip umydym bar. Sebäbi sen isleýäs. Bolmasa da ýene bir gyz aýdymçymyza haýyş eder Türkmen surat. Ýöne sen isleýäs, nesip bolsa bolar diýip umyd edýän. Türkiýe İstanbul'a gezelence gelip gördün mü? Hawa. Näçinji ýyllarda geldin? Ýadyma düşenokda. Aha. 17 может. Ýadyma düşenok. Bizim Yeni Kapı'da Türkmen tagamlarımız var, Fiç House. Mihman oldun mu, gelip gördün mü? Yok. Onunla inniki geleninde nesip bolsa seni Yeni Kapı Fiç House'a mihman etmek islersin. Nesip bolsa. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fiç House'da. Hoş geldiniz. Nasıl yurtta bize Türkmen taamlarında küyüs etmeyen salgıyımız Fiç House. Bilişinize göre benim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Ne olsa üçüncü katımız var. Doğru mu? Fiçi, sonsa, yürük, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen taamlarının əhlisi var. Size bilmedim, bana bu zatlan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Firuza bilýänsiň, bize gelen mihmanlarymyzyň iň gowy görýän aýdymyndan ýa agdalarymyzyň iň gowy görýän aýdymyndan bir bendini hiňlep bermesin haýyş edýär. Sana da haýyş edel Firuza, özüň iň gowy görýän aýdymyňdan bir bendini bize jan sesle hiňlep bersen. Men iň gowy görýän aýdymymdan pikirlendir. Может, haýsy aýdym aýdyp beren, özüňiz diýseňiz aýdyp beren. Popularny tutan takoy her kimin aklynda bolup biljek aýdymyň, şonu aýtsaňam bolýar. Davay. Bolly inni ýatlama, çykar ýadyňdan meni ýatlama, söýüm o günni seni goýbermeni ýatlama, unuttum men inni seni, meni ýatlama, unut ananyň meni. Meni. Berekeler. Sesine sağlık. Yok korku tonraktan aýdyp. Yok, gowy boldy. Sesine sağlık. Berekeler. Taýyn dälim de aýdym aýtmaly diýen. Indi gepleşiň arasynda jany ses şey dip goşup goýbersek gowy bolýar. Agdalarymız hasam gowy görýär şu jogap ýerini. Dowam etdik Firuza, indi skandalyn soralarymyza gelýär. Näme soraw? Skandalyn soralar. Ay. Halamayan zatlam da şu. Bizim şu sorawlary girmänken halandak, ýöne agdalarymyz gyzyklandyrýar, şoň üçin gireli we şolaryň bileti gelýän sorawlary dol şekilde jogap berip geçeli. Bilşim ýaly Amale bilen araňyzda konflikt bardy. Häzirki wagtda Amale bilen araňyz näli? Hiç ile. Öňküsi ýaly. Düşündüm. Näme sebäpden bu konflikt ýöredi Firuza? Täzen gaýtala, ýitýär sesin. Näme sebäpden bu konflikt ýöredi? Men aýtman bilerim ýa hökman aýtmalymy? Ne seret şu ýerde şular ýalbyrdy hatda sen aýtmasaň biz sana aýtsat diýip zorlap durasymyz ýok ýöne agdalarymyz şu soraw köp berýärler. Amalda aýtman geçdi. Sen hem aýtman geçip bilersiň ýöne agdalarymyz gyzyklandyrýan sorawlaryň biri. Ay, biz şu konflikt, men şu zatlary w общем yapasym meli.
Doğraymaydın. Aydasım bilen ok. Sebäbi men durmuşum başga. Men bu wagt çağajygym bar. Maşgaly ýagdaýda. Konflikt вообще не хочу. Şo temada hiç elek intriga gyzykly däl maňa. Men bilen ýeke jaýtjak zadym. Her senede kim bilen durmuşda söwüşenem bolsam, benim göňüme degenem bolsa, men göňüme degenem bolsa, goýşalatlar geçsin, kim göňüme degen bolsa men ötünç soraýan, ondan abide gowzat däl, gowlugy da elten okşalatlar. Durmuşda köp zat bize sapak bolýar. Şoň üçin her kimem jany sag bolsun, başarsak diňe agzy bir bolmaly. Bir-birimize agzy bir bolmaly, pajaşk etmeli boly. Tak oňa da dünya gowluklar arzu edýän, baht tapmagyny arzu edýän, bahtly bolmagyny arzu edýän, beýikden beýiklere ýetmegiň arzu edýän boly. Düşündüm. Amaly online gepleşe gelende olar ikisem menden uly bolup, ulyň etmeli işini etmen, men etmeli boldum şeklinde jogap beripdi. Şu arada näme diýip bilje? Yine de intriga diýär. Yok, o arada ol ýalňyş görülýär. Eger şolar ýaly görüň ba bolsa, onky ýalňyş. Menki ýalňyş däl. Sebäbi berde ortada bir adam durup, ortada ikimiziň aramyzda gep gatnadan adam günäkär. Olam däl, menem däl. Ilke maňa da kän zat diýerler, men baryp haýsy bir aýdymçy bilen uruşmaly, ýa haýsy bir aýdymçy internetde maskaralamaly. Maňa gerekmi şo zatlar? Men öz durmuşum bilen akyma göre dowam edýän. Düşünýärim, onuň biriniň gepine ananyp, onuň düşman bolup göremek gerekkä. Gepine ananjak bolsaň, diňe men däl, aslym bütün internet gürleýär. Ogurluk sözü, o sözü, ol menden çıkan sözden gürrüň däl. Prosta belki ol aslında meni halaman biler. Konflikt moşondan gidip biler. Bize de bolýar, köp aýdymçy bilen bolup bilýär. Show business diýilen adyň içine girsen, bir-birine görüpçiligi medýanken, bir-birini halamaýanamken, yüzüne ýöne ýylgyryp salamlaşýanamken, buňa näçelik diýär? Akylly adam bu zatlary ýöne ýylgyryp geçirýär. Birazçyk akylsyzrak bolsa şo temany ulaltýar. Näme gerek? Gül ýaly ösüp oturan agaçdan gopar almasyny gopar diýär. Gül ýaly baglary goparmak näme gerek? Doğru. Men bir aýdymymda. Şu ýerde onda men düşünüşime göre seniňem onuňam günäsi ýok, arada bir adam gep ılgadan üçin bar şu konflikt öredi. Ne? Agdalarymyzda şu zat has düşünükli boldum kadýan. Häzirki günde Firuza, häzirki günde amale media öýkeli. Ýani maňa däl ýa ona däl ýa muňa däl bütün media kanalyny öýkeli. Awa maňa şunky alaýdyn, maňa öýkeli däl we men öz Instagramdan amale ýazdym. Amale şeýle eger sen bize öýkeli bolsaň, bizim bir ýalňyşymyz bar bolsa, onu bizden gatty görmese öýkelenip biz bir medianyň bir sektoryň adamlary bir-birimize öýkelep, odak ýere gidip bilemzok. Bir-birimize öýkelemen, bir-birimize arkalaşyp, bir-birimiz bilen işleşdik. Ana şondan has ýokarky derejele baryp biläsat. Men ýagny özme kiçilik görmän, zat ýazdym. Hiçilik özme kiçilik bilmän. Şu ýerde diýjek bolýan zadym, senem bir uly hökmünde amale bilen ve selbi bilen eşitişme göre aralaňyzda konfliktler var. Bir uly hökmünde ýazyp bilersiňmi? Menden gaty görme, men bir ýalňyşym bar bolsa, gaty görme başla, şular ýalyk bir uly hökmünde bir näme diýsem, ýaraşmak taraba. Yok. Sebäbi Selvi bilen ýaraşak boldum. Selvi не считаю нужным diýdi. Okey, не считать нужным, я тоже не считаю нужным. Menne näçelik bar? Menlik ýok menne. Men honnamsylyk halam ok. Men ýalňyşlygym boyuna alýan, ýalňyş bolsa, onuň bagışda da soramany kiçilik bilemok. Olar ýalak zat bolmasa, ona men edenim haýry ýok, sebäbi olara men biderek как там bal, plusy ile lişni gep edýän. Näme diýilýär? Gep döredýän diýişi, ana maňa şey etdi, maňa ýalvardy. Zat hiç kime durmuşda ýalvaran ok, her kimge derejesi ýeri bar. Ýöne
Men köp sebeplere göre onun kän ýalňyşlyklar goýberilen zatlar bolar. Belki de oňam habary ýokdur, belki de meňem habarym ýokdur. Ýöne bize ýetirýän adamlar başgaça ýetirýändir. O zatlaram bilip boljak. Ýöne men toýda salam berem de ejesine, ejesem meň bilen salamlaşmady, agyr salamlaşdyň. Özüm salam berenok, men ondan köprek çörek ýýän. Bul aýdym sazda. Näme bolsa da men birinji salamlaşaýyn tapady, ikinji salamlaşaýyn salam ýerine bolmaly. O öýkelep soňra başga ýerlerde de özü maňa jaň etsin, beýsin olar ýaldatdyra men düşünmeýän. Her kim özü üçin derejeli. Anam bir men üçin plany ýyldız, ýa men üçin plany ýokurdy, olar ýaldat ýok. Selvinem aýdymlaryny gowy özüne merwet göremok. Ýöne düşünşmelik bolýar durmuşda. Bolly. Firuza, sen berden diýişiňe görä, sen ýanky aýdymçylarymyzyň ikisine de suňgatyna syýlygyň bar. Indi araňyzda konflikt var, ol geçýär. Suňgatyna syýlygyň bar. Menen berden bir zat belki belek geçeýin, agalarymyz üçin, dinläsi gelen adam üçin. Öýke kine gerek ýok. Bugün bar adam ertir bolman bilýär. Şoň üçin mümkin boldugyça biriniň göwüne değmeli, biriniň göwüne degen bolsam, başla diýmeli. Özümde kiçilik görmeli, bağışla diýmeli de. Birinci, ikinci bir bağışla diýen soňra bağışlamayan adamlara diýesim gelýär berden. Sizem, bizem hiç kim. Allah bizi bağışlasın da. Galynda hiç zat, galyndadyň näme diýeli? Yeri, roli pes. Birinci derece bizim bağışlamamız değil, Allah bağışlasın. Devam ettik Firuza. No. Soralarymyz şeýlerak da ýagdaý pesrek yetim zada kömek kökmünne, bir yardım kökmünne mut sowan toýlan boldum Firuza. Kän? Allah kabul etsin. Mundan soňra nesip bolsa şu sorak hem işe berýän bir aýdymçyň içindäki nefsini görjek bolýan, aýdymçyň içindäki ýanky sen diýdiň menmenligini görjek bolýan. Şo bir yetime ýagdaý pesrek adama kömek etmek bu nefsiň eýe çykmakdyr. Gowy zat. Dowam etdik. Sen köpten bäri toýda baralaryna gidýän pikirimçe eýen 500 toýa gatnaşansyň ortaça diýeli, men indi bilmeýän, belki müňe de gatnaşansyň. Şolaň arasynda bir seni gaty gen galdyran, gaty bir ütgeşik toý boldumy? Ýagny gen galdyran diýende Ýadyma düşen okalar ýaly toýlar. Ýöne gowy tarapdan kän. Erwet tarapdan bir sana bolýan aýdasym menen ok. evet. Toýları utanar aýda oturmaly. Dowam edelim. Vay. Dinni gelýär, hasan bir şeýle soralarymyza. Ogurlyk aýdymlara näl garaýan Firuza? Men aslyndan şolatlary diýädim. SBT bilen işleşemde de Nikolay Yakimov bilen işleşemde de men emişe de diýädim. Men ogurlyk aýdym halamok. Men ogurlyk aýdymlar aýdasym berenok. Biziň öz döredip bilýäs elbetde. Ona her kim bir biriniň prodüseri bolup, olam şonýalak aýdym ýazyp berip, daşary ýurtlaryň kyýalak edil onýal däl, kompozitorlar zatlar diýende de. Bizde elbette kompozitorlar bar, olar gaty milli aýdymlar döredýärler. Bize milli aýdymlar kän ýaraşanok sebäbi toy zat çykýar sade diýäs, onuň biziňki döwre göre edýär. Döwre wagt tansman aýdymlar. Şoň üçin hem özümüze prodüser elbette köp döredilen aýdymlar ýöremänem bilýär, gyzykly dälem bolup bilýär. Men erweträk garaýan şolada. Men öz döredesim gelýär özüm. Elbette. Men ýalan aýdymmy döredimde kän wagt boldy. Kän oturduk, kän işledik. Ogurlyk aýdym 2 sagatda döredip bolýar. Mesele däl. Sada taýyn sözlerini türkmençe öwrüp aýtmak kyn däl. Ýöne ogurlyk aýdymam gerek ýeri toýda kän gawat gelýär, kän duşýar. Turetski aýdaýyn, ýa arapski aýdaýyn, ýa diskotechna aýdaýyn. Aýdyp durkanam şu ýerde gepini böleýin. Turetski aýdaýyn. Şu ýerde gepini böleýin, gepin arasyna gireýin.
Men toydaky bir repertuaryň içinde diýeli Tarkanyň aýdym bolup biler ya ýene bir o bizim türkmenligimiziň halap gowy berýän aýdymlarynyň biri. Men o aýdymlara ogurluk diýemok. Men haýsy aýdymy ogurlap köpçülige men şunu ogurlaman afterski aýdym diýip köpçülige klipçi hödürleýärler. Men şolara ogurluk diýip berýän. Howa ýöne toydaky repertuar ol ogurluga giren ok. Ol bir toyda toyun eýesini isleýişine göre hödürleýän. Indi şu ýerde men ýene girip geçeýin. Sen ogurluk aýdymy barmy köpçülige hödürlen? Bar. Diýeli soňky 2 ýyldan bäri barmy? Yok. Bir gece şu alacım yok var. Alacım yok. Onun diýsen maňa ay diýip bir aýdymym bar. Aýyn köpsi bilen ogumla olaýdym. Onuň alacım ýogum şu täjiň sesi bilen şu imine gawat geldi. Şol aýdymym söýlensoň birazçyk gitarajykly datly onuň şolar ýaljak edip döretdik. Onam davay klip edel bolly. Şeýip oyundan klip bolup gitdi şol aýdym. O bar. Tak. Olar ýaly eşitdim, olaýdym gowy dinlenipdi, dogry. Indi şular ýalbyrdat aýdymlaryň içinde diýsek, sanynjy aýdym ogurlyk, galan aýdymlaryň afterski, dogrymy? Diňe afterski. Ýani indi ýatlama, yalan, yaralar, onuň soňy däl aýdym zat bilen çıkaran bayram bilen bam familiýasyny ýadyma düşürip bilemok. Onuň köp aýdymlam toyda tans edilen Sere Sapbol, Keypet, onuň Garagol oglan, olar hemmesem afterski ödürden aýdym. Mekan Mikey bilen bilelikde. Soňky çıkaran aýdym köp aýdymlamyň sözleri Anna Meret ýazýar. Mikey işleýär. Soňky 2 aýdymmy bam bilen Soha diýişledi. Soha Trozev. Bamam öz oğlanlarımızdan, hemmesem öz oğlanlarımızdan, hemmesem gowy işleýär berekella. Firuza, men sana 3 söz bilen özüňi häsiýetlendir diýsem. 3 söz bilen. 3 söz bilen. On nähile häsiýetlendirmelik? Özüň öwdüň bolýar-da bir zat diýsen, dogry-da? Ýok, mysal üçin özüň öwdüň del, gel men indi mysal üçin mysal getirýän, men sözümde duragan birisi de, sözümde durjak bolup, sözümde durmana synaşýan, mysal üçin diýerler. 2 gowy taraplam aýdaýyn. Spravedlivost, ýani hakykatçy boljak bolýanda, mysal üçin diýeli. Indi seniň 3 tane häsiýetiň. Добродушная. Biri öňümde bir açyk zat etse gynanýan. Köp zatlara gynanýan durmuşda. Belki şolam meni zat edýändir. Şondan menken utulýandyr. Belki. Onuň zlapamytna. Abidalar ýadymda galýar. Ýüregim ejil. Onuň bir zada gaharym belse, yüzüm aýtmasa da içimde dur şol atlar. Onuň häsiýetim öwsýämen. Birde gowy nastroýan, birde de ütkap dur. Düşünüp käwat özüme düşünüp bilemok. Standart gyzlar. Garantiýa ýok. Standart gyzlaryň häsiýeti de. Öwsüp dur. Özüňde iň halamaýan häsiýetiň näme? Iň halamaýan häsiýetimmi? Bar. Inni şurada etçek gel diýip edýän. Şunadım bar. Halamok şonu. Lüboy zatdy. Inni şu jaňadan da aljak gelýän alýan. Inni şu şeýden etçek gelýän edýän. Özüň iň halamaýan häsiýetiň şu, düşündüm. Eger diýeli wagty ýygyna alyp bolsa, ýygyna dolanyp bilýän bolsa, durmuşyňda näme ütközesiň gelerdi?
Yani öňem bir gepleşikde aýdypdym. Indi şo edip bolýan bolsa, elbetde öňräjikden durmuşa çykardym. Öňräjikden 5-6 san çağajym bolardy. Diňe şol. Galan zat hiç dinem izime sarasaň, täzeden başlasym gelenok hiç dinem. Hiç adam. Üýtgedimde de gowy bolar diýip pikir edem o. Ýekeje şo wagt, esasat wagt. Şo wagtymy kariyera entek durmuşa çykyp betşerin, çağda orup betşerin. Şo ýalňyşlyk pikir bilen gije alym. Düşündüm. Ne orflarda aýdylandy, lучше поздно diýär, чем никогда. Bizde de Ну да, hiç olandan hiç bolsun diýär. Şeylere üstünlüğün sırrı nämede? Näme? Üstünlüğün sırrı nämede? Üstünlüğün sırrı benim pikirimçe etjek işiň hiç kime aýtman etmeli. Öňde goýan maksatlary yetmeli. Ýaltalygy aýyrmaly. Diliň berk tutmaly. То, что мы не делаем, şolatlar. Firuza, sen hemme zatdan beter nämeden gorkýan? Yekelikden gorkýan. Yekelikden gorkýan. Tak, в общем, gorkmak sözi nähilek jogap bermeli. Bilmem sen общий manyda berýärmi ýa bir konkretny bir zady? Общий yok. Doğru, men razylaşan jogap bilen doğru jogap berdim. Общий senin doğru düşündüň men toğry bolma. Şu yerde men iň halayan soru olan birde sen üçin güç nämede? Bu da bir globalny soru. Sen üçin güç nämede? Güç demeklik güçlü adam ya da prosto güç demek. Güç demekde İkisini ulanyp bilenmi? İkisi adam ulanyp bilenmi? Ulanyp bilersin. Güç diýemizde güç global, jemi. В общем, global güçlü bolmak, güç demeklik men üçin agram götürmeklik dälenim. Meselem agyr sözler götürüp bilmeklik. Durmuşda şeýle zatlar bolýar. Bir sen erwet gaharyň getirýär. Sen şo zatlary çydap, şo wagt ýalňyşlyk goýbermän, el galdyrman, uruşup gitmän, dad etmän, saklanyp bilseň wagtynda. Şoň ýaly saklanyp bilen adamlara güýçli diýän men. Güýç diýän şo zatlara. Sen üçin güç savarda. Savr. Da, savrlylyk, şoň ýaly adamlar güýçli görýän men. Düşündüm. Udary özüne alyp bilýän adamlary. Köp adam şoň ýaly zatlar slaby görýän men, güýçli görýän. Indi gelýär iki soraly hem iki jogaply soralarymyza da. İki jogaply bolýar, ýöne birini saýlamalym. Taýin bolsaň başlaýar. Taýin. Mercedes ya BMW? BMW. Beyoncé ya da Jennifer Lopez? Beyoncé. Pul mu ya da tanıymallık? Что? Pul mu ya da tanıymallık? Популярность. На русском. Деньги или популярность? Популярность. Akıl mı ya yürek? Akıl. Amale mi ya Selvi? Selvi. Özüm deyin. Farhad Orayev mi ya Mekan Ataev?
O beýdimeydi ama onja soralar bermeydi. Yani magu. Fitçi mi ya somsa? Somsa. Somsa. Şeýlelik bilen iki soraly jogaplarymyzy gutarýar. Firuza, bizim azalarımız için, öz azalarım için aýtjak goýjak sözlerin bar bolsa seni dinlesek. Gelecekki yıl ähli watandaşlarymyz üçin ilki bilen saglyk arzu edýän, saglyk bolsun, agzabirlik bolsun, birek dinlemäni başaralyň. Her bir ojakda bereket, rızkal döwlet bolsun. Allahan toýlar bolup dursun, yüzlerimiz diňe ýylgyryp dursun. Ecelerimiz hiç işan ağlamasın. Diňe owadan durmuş, şadiyan durmuş bolsun durmuşda. Diňe buýsanyp ýaşaly. Hormatlar kadamyzyň hem jany sag bolsun, baş dik bolsun. Menen bärden belläk geçeýin hökman suratda bize şu gepleşigi gurnamana kömek eden sponsorlarymyza, ýagny partnerlerimize, elbette Yeni Kapy, Türkmen taamlarymyz Fitch House ve on ýanynda da Türkmen Awat Kargo. Firuza, Türkmenistana eger kargo uğrattıracak bolsaň, biziň önemli kargomuz Türkmen Awat Kargo badyr. Arkan ýüzlenip bilersiň. Sağ olun, sağ olun. Firuza, şeýlelik bilen gepleşimiziň soňuna geldik. Pikirimçe seň üçin hem bir gyzykly gepleşik boldy, biziň üçin hem gepleşik gyzykly boldy we hem agdalarymyz üçin hem gyzykly bolandyr. Bu zatlaryň hemmesini agdalarymyz üçin edýär. Sana gepleşe sözümüz ýykman gelenim üçin köp sag bolsun aýdýas. Mejitym adynyň minnetdarlygymyzy bildirýäs we şeýle gepleşiklerde, şeýle media sektorlarda, toýlarda görüşip duraly. Amin inşallah. Sağ olun, size de işleriniz uğruna bolsun, üstünlükler arzu edýän, diňe go kommentarylar bolsun. Allahan. Mene girem okamok öňünden aýdýandyr. Şeýlelik bilen sag bollaşýar. Paka. Tamam. Dostlar, şeýlelik bilen gepleşimiziň soňuna geldik. Owa gepleşik gutarmanka menem sizi ýetip gelýän täze bilen gutlaýyn. Entek ýene bir gezek gutlan bizde gutlama bölmem çıkar hökman suratda. Iň esasy zat o. Iň esasy zat. Like basyň, tesir ýazyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Ýöne ondan iň esasy zat özüňize gowy serdi. Hoş, sag bolun.